Otuz ikilenji jelese terjime tefsir Kuranymyzdan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Elhamdülillahi vel minnet dersimiz Kur'an'ın 30 parasından ikilenji para geldi. Yani ikilenji paranın başı. Bu tada Rabbimiz Allah Tebarek we Taala öz pak kelamynda owalky aýdyp gelýän gürrüňden küllen mowzu indi öwez bolýar. Öň gürrüňimiz Beni Israiliň gürrüňdi. Otam hulasa şol ýehudi bolsaň jenneti bolýaň, mesihi bolsaň jenneti bolýaň diýip Şo forumşalaryň iddialaryna, şübhelerine jogap berildi. Rabbimiz Allah Tebarek we Teala-da muhtelif deliller bilen diýanat diýilýän zat, Allah Tealanyň rezaýeti diýilýän zat ýehudi bolmak ýa musulman bir mesihi bolmak bilen däl, belki näme bilen diýdi? Musulman bolmak bilen diýdi. Din yslamy kamyl kabul etmeklik bilen diýip muhtelif delailler bilen Rabbimiz Allah Tebarek we Teala şony düşündirdi. Indi elbetde bu tada gürrüň gybla öwez boljak bolýar. Gybla ki şu wagt biz Mekge-i Mükerremä garşy bakýas, şol gybla awwal Pygamber Hudaý salam Beýtul Mukaddese garşy bakarmyşdyk. E biz iki däne kowul bar. Pygamber Hudaý salam hop 13 ýyl dagy Mekgede gezýär da. Oşa Mekgede gezende nirä garşy bakyp namaz okaýarmyşdyk? Nirä garşy bakyp namaz okaýarmyşdyk? Onda bir kowul şu ki, Pygamber Hudaýsan şonda-da Beýtul Mukaddese garşy bakarmyşdyk. Ýöne bir forum durýarmyşdyk, Hajarul Aswady öwne alyp, hem Mekgä bakýan bolýarmyşdyk, hem Beýtul Mukaddese garşy bakýan bolýarmyşdyk. Emma wagty ki Beýtul Mukaddese barypdyr indi, bagyşlaň, Medine Munewwere hereket etýär, göçýär. Indi o taýda ikisini bir ýüze salyp durmaklyk gaýry mümkin. Şol Mekge-i Mükerreme ilerde, Medine Münewwere gaýrada. O Beýtul Mukaddesden jur okymýar, otam şazada Allah Tagalanyň emrine ki awwalan hokum şomuşdyk diýen bir kowla görä, Pygamber Mukaddes nirä garşy namaz okaýar? Şol Beýtul Mukaddese garşy 16 ila 17 aýlap namaz okaýar. Bir kowl şu. O bir kowl ýok, şol awwal Mekge-i Mükerremede ki Pygamberimiz Pygamberimiz başlapdyr. Gybla şonda Beýtullah mişdik. Şu suratynda Käbe-i Mükerreme mişdik. Ýöne soran beýläk baranda Allah Taala öwez edipdir diýen o-da bir kowul-da bar ýöne. Derhal surat Rabbymyz Allah Teberek we Taala indi irade etýär musulmanlaryň gyblasyny Beýtul Mukaddesden nirä öwürjek? Mekge-i Mükerremä garşy öwürjek. Bir hadys bar, Musned Ahmed rahmetullahi aleýhde gelýär. Pygamberimiz aýdypdyr ki, Ýehudylar üç zat sebäpli beter şu ummata bahyçylyk etdiler diýýär-de. Şu ummata üç zat gerekli beter bahyçylyk etdiler diýýär. Bir şi, Rabbymyz Allah tebarek we taala şu ýedi günüň içinde bir gün size tätil gün, mübarek gün diýipdir. Ýehudylar hem şony indi saýlap tapmalydan bolupdyrlar, intihap etmeli bolupdyrlar-da. Şony şenbäni tutunypdyrlar olara. Şenbe bolup çykmapdyr. Mesihili ýekşenbäni tutunypdyrlar. Ki şoň kun ýekşenbe gün tätil bolýar. Olar-da şu şenbe gün tätil. Otam şu hakykatynda Allah Tagalaň juma müşrik diýýär-de. Juma mübarek gün müşrik. Otam şony ummaty Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah Tagalaň hidaýeti bilen şol mübarek güni juma gün karar beripdi. Şony tapypdyrlar, olar tapyp bilmäpdirler. Bir sebäp bakyçylyklaryna şo sebäp boldy diýýär. Ikilenjisi şu gyblaň gürrüňi. Ki gybla Allah tebarek we taalaň ýanynda näme? Aslynda şu Mekge-i Mükerreme. Mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi aleý şu Mahrul Kur'an iki arkamda dur, şunda bir rowaýat getirýär, bir ähli sünnetiň bir alymy bir ýehudi bilen bähs etýär. Ki gybla hakykysy diýe Mekke diýe. O-da ýok diýe Beýtul Mukaddes diýe. Onda diýe gel diýe Salyh pygamberiň gidip metjidini göreýli diýe. Salyh pygamber metjidi bolmasa zada, gideýli göreýli şoň gyblasy nirä garşy, barýarlar görýärler dogry şu Mekge-i Mükerremä garşy indi. Siz şuny bärden üýtgetdiňiz diýýärler olara, kepläp bilmepdir şonda. Şuňa-da bahyçylyk etdi diýýär şolar. We üçlenji zady eken şolar bahyçylyk edipdirler, şu alhamdulillah biz ämin diýýäs-dä bilýäňmi? Ämin diýip aýtdygyň näme, ýa Alla men dogany kabul et diýip aýtdygyň. Şol ymmaty Muhammet aleýhissalam has bir wije giydi, şoňa-da bahyçylyk etdiler diýýär. Bahyçylygyň aňyrsynda näme bar bilýäňmi? Hop agajan biz gybla bakdykda sizden zat kemelenak. Biz jymgamyz dogrusyny çyda. Size siziňki zat kemelmeýär. Biz ämin diýýäs-de siz-de musulman boluň ämin diýiň-de. Siziňki zat kemelmeýär. Bahyçyň aňyrsynda näme bar? Bahyçyň aňyrsynda nebs bar. Bol bilenakda hemsaýaň maşyn alypdyr-da. Şoňa bahylçylyk etýär. O senden kim bilmepdir ki. Gijäň bir wagtynda meriz boldy oglan şonda hem mindirip alyp gider seni. Lagal ýoluň ugrunda duran bolsa mindirip alyp gider seni, hi. Lagal hemsaýaň palan maşyn bar diýip aýdarsyň, hi. Bahylçylyk etmeklige näme bar? Hiç zat ýok. Nefs bar. Indi bar ahym içerden bir ýagdaý bar-da. Içerden bir ýagdaý bar. Bu bahylçylygyň iň ýamanynyň biri näme? Ahun mollanyň öz ylmyna bahylçylyk etmekligi bar. Pygamberimiz Hudaý Teala näme diýýär? Eger aýaty ýadyma düşse, "Ve ma huwa alel gaybi bi zanin" diýýär-de. Sure-i Şemsi Kuwiletde gelýär dämi? "Ve ma huwa alel gaybi bi zanin" ýagny Muhammed Mustafa aleyhisselam şu diniň ylmyny öwretmeklikde, mesail öwretmeklikde, gaýypdan habar bermeklikde bahyl däl diýýär-de. Bahyl däl diýýär. Şu ahun-mollaň bir bahylçylygy şi. Mine ahun-molla bolmasaň bilip bolmaýar-da. Şägirtleň bar, zatlaň bar, öwredip otyrsyň, ertir gün başyňa ýag bolamasyn. Ýene bir zat içiňden gelýär, hepsiýäňmi? Bir zat bolamasyn, başyňa gelensoň zat düşünşeňak-da. Otam aýtjak bolýanym şu zadyň aňyrsynda näme bahylçylyk bar. Bahylçylyk diýilýän zat bir nefsani bir zat. Tarapdan hiç zat kemelenak ki, näçe bahylçylyk etmeli? Hop aga şu lahmanyň özi şol ýahudylaryň gurrunda Şamdan ýüz ýyl öňçäk pygamberimiz pygamber bolmaka göçüp gelipdirler şolar. Näme üçin şo şu Towratda Injilde görüpdirler ki şeýle şeýle bir pygamber çykjak şadan. Ine eken bolsa hany Towrat şo Injil nirde du? Ony şeýle gapdal Injil du. Şular şygada şu kitaby üýtgetseler-de şony heniz aýryp başarmapdyrlar. Heniz-de şunda bar şo. Eý şu pygamberimiň çykjaklygy, näformlygy, gylyk-häsiýetleri, hatda olar barada üýtgedip üýtgedip şu wagt biziň elimize gelýär. Hemme zady ýazyp goýupdyrlar diýýär. Gaşyny çenini çekip, hatda Hezreti Omar razyýallahu anhuň suratyny çekip, Hezreti Syddygyň manasyny hakysyny çekip, hatda şu Beýtul Mukaddesde feth etmek bolanlarynda tamam musulmanlar şeýle daş-töwerek alýarlar-da, ohm şonda şolaryň aňyndan ulakan uskow gelýär. Şu şähri diýýär, siz ummaty Muhammetdenmi hawa? Şoň pygamber, şo siziň pygamberňiz hawa, onda şu şäheri diýýär, biz bir adama teslim etýäs ki, şol adam siziň araňyzda bolsa diýýär. Oň kim o diýýär, onda şeýle, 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 şeýle diýýär, sypatlaryny aýtýar. Sahabalar düşünýärler, hop, Hezreti Omar şu diýýärler. Baryp, indi Medineden getirjek bolsaň näme üçin, näme getirmeli ony? Oňa Hezreti Halide götürdiler diýýär, meňzeşmişdik diýýär-de. Hezreti Halid razyýallahu anhu meňzeşmiş Hezreti Omara muny götürdiler diýýär. Oň aňyrdan keşiş geldi diýýär, şeýle gözledi diýýär. Meňzeşligine meňzeş ýöne bir däl diýipdir ozal. Şo gelmeli diýip diýýär. Oň çärem töküdi ýazýarlar, getirýärler we-de şu gadar şol aşnaýlar bar ha. Hazreti Omar görende wallahi şuň özi şo diýipdir-de. Oň küle Beýtul Mukaddesiň maňa asarlaryny berýärler. Şolar şo jüre bilýärler-de pygamberligini. Ýüzlerçe göçüp gelipdirler. Hatda dogalarynda Şol ýagşy ýehudylar urşarlar-na olar bilen bile bilen, gylyçlap urşarlar-na, şonda Ýa Alla, şu ahyrzamanyň pygambaryň hormatyna biziň jamatyny piruz et diýende, Hudaý Teala piruz edermişka. Şinjere şola ynamlary bar. Emma soram gelýär, pygambaryň pygambar bolup gelende, şo ýehud jamatyň ýüzden 99-y kafir geçipdir. Näme bar? Näme bar? Hiç zat ýok, bahylçylyk bar. Näme bahylçylyk etmeli? Çörekleri azaldýar, suwlary azaldýar, magam, mensep, ryýasat, awul öle göçüp gelipdirler şondan üçin. Näme bar? Fakat bahylçylyk bar. Onda şo taýdan bar hem şol bir ulakan bir meliçilik şu ýani. Şu Kuranda bir lafz bar, owalla şaýat Näsirap aýtdym ki, näsirap aýdanymy bilemok ýöne Kuranda bir lafz bar, we hum ýa'lemun diýen lafzy bar, serç ediň Kurandan. Gowmy? Hoş gelipdirsiň. We hum, waw bilen humyň arasynda fasyla goýmaň. We hum ýa'lemun. Halaniki şony bilýärler diýýär-de. Näme bilýärler? Şu Kuranda Hudaý Tagala şu ýehudileň, mesihileň ulamalarynyň ahlaklaryny aýtýar. Lep şony bilýärler diýýär pygamberiň haklygyny. Yslamyň haklygyny, Kuranyň haklygyny bile-bile etýärler diýýär-ha. Ýuharrifunehu min ba'di ma aqaluhu, Tahrif etýärler, min ba'di ma aqaluhu, hakgaýt aklyk oýlanyp düşünenden soňra, we hum ýa'lemun, bilýärler diýýär, bilip etýärler diýýär. Biziň aramyzda türkmenler aý bilip kyýamatyny ýakmar ahyryn diýýär türkmenler bilýäňmi? Ýok, Hudaý hakykatyn bilip ýakýarlar bar ýani. Bilip ýakýarlar. Hop, bar dersimize. Seyekulu sufaha'u minen nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu aleyha. Kul lillahil meşriku vel mağrib yehdi men yeşâ'u ila sıratın mustakim. Şu ýan kyblaňsyny gördüň. Rabbim Allah tebaraka öwden habar berip dur-da. Näme habar berdi? Seyekulu sufaha'u. Ine ýakynlykda nadanlar bilen nisbet düşümsizler, akmaklar aýdarlar diýipdir-de. Indi bolmaka Hudaý Taala şeý diýip aýdarlar diýýär. Kim ola? Müşrikleň samsyklary, ýahudileň samsyklary, musulmanlaryň munafyklary diýip bileris biz. Şolar aýdarlar diýýär. Näme aýtjaklar? Mä wellahum Näme öwürdi şulary an kybletihimul leti kanu aleýha. Şo bir bakyp duran kyblasy bar Beýtul Mukaddese garşy. Näme öwürdi diýip diýýär. Ine kim şeý diýip keplärler diýýär-de. Ine kim dil ýetirirler diýýär. Jogap näme aýt Kul lillahil meşriku wal magrib. Maşryk magrib has Allah Tagalaňky. Ho hakim şo-da. Nirä bak diýse, şo bak şoňa bakmaly, şo näme diýse şoňa diýmeli. Ýehdi men ýeşau ila siratil mustagim. Allah Tagala halan adamyny dogry ýola hidaýat etýär diýýär. Arada biri şu aýaty Kurana etiraz etdir bilýäňmi? Şu ýehdi men ýeşe Allah halany hidaýat etýär diýmeklik şu küllen dogry däl diýip goýupdyr-da. Belki her kim hidaýaty gawy görse Allah şony hidaýat etýär diýip aýtmaly şda diýen ha. Hany iki terjime dogry-da. Ýehdi men ýeşe Allah halany hidaýat etýär. Allah kim halaýar? Hidaýaty gawy görýän halaýar-da. Şeýle dälmi? Allah hidaýaty gawy görýän halaýar. Allah Taala hidaýaty isleýäni gawy görýär, şony hidaýat etýär. Ýehdi men ýeşe, her kim hidaýaty gawy görse Allah Taala şony hidaýat etýär diýýär-de. Şuny bilýärmi aýtýan zadym? Seýekulus sufahau ine ýakynlykda nadanlar aýdarlar, minen nasi adamlardan, Ma wellahum näme şulary öwürdi, an kybletihimul-leti kanu aleýha ol bir kybladan ýaňaky owa şola bakyp durdular şoňa, şondan näme diýip şul näme şulary öwürdi diýip aýdarlar, aýt şolara, Kul lillahil meşriku wal magrib aýt ki has Allah Tagalanyňky meşrigu magrib, ýehdi men ýeşä hidaýat etýär Allah Tagala öz halanyny ila syratyn mustakym dogry ýola diýýär. Onsoň şu taýdan bar-a, dogry ýol tapjak bolsaň, her wagt, her zamanda ummatda yhtylaf bar-da. Hemişe-de bar özde. Şu yhtylafyň özi bolmaly ki, ynsan imtihan bolsun, bilýäňmi? Pygamberimiz üç däne doga edipdir şu ummatyň hakynda. Ikisi kabul bolupdyr, biri kabul bolmapdyr şoň. Ýa Rabbi Alla diýýär pygamberimiz, meň ummatyma şeýle bir zalym patyşa üstüne töňkelmesin, ki şuny düýpdürişe görä nabut etmesin, ýa Rabbi Alla diýende, Rabbimiz Alla Tagala kabul edipdir şu dogany. Ikilenji doga, Ýa Rabbi Alla meň ummatyma şeýle bir açlyk düşmesin, ki şu küle nabut bolmasyn Ýa Rabbi Alla, diýip durşa we üzülmesin, Alla Tagala kabul etdi diýýär. Ýa Rabbi Alla üçlenji doga, Ýa Rabbi Alla şu ummatda yhtylaf bolmasyn. Alla Tagala kabul etmedi diýýär. Näme üçin? Çünki yhtylaf bolmasa imtihan ýok-da. Hemme kişi bir diýip duran bolsa. Bir pikir, bir agyda, bir oý, bir düşüm. Imtihanyň manasy ýok. Şu imtihan bolunýar, bilýäň, kim haka gitýär, kim nahaka gitýär, kim dogry durýar, kim egri durýar, bilýäň. Kim teslim bolýar, kim gerdenini beýläk dolaýar, bilýäň, şuňusyna imtihan bolýar. Şu taýdan pygamberyň özi näme diýýär, meň ummatym 73 bölek boljak diýipdir-de. Boluň-a diýip aýdan zady ýok, boljakdygyny aýdypdyr. Şoň hemmejigi Hudaý takan jähennemi diýýär. Illa men kana aleýhi, ma kana aleýhi we ashabi, men bilen ýaranymyň ýoly diýýär. Men bilen ýaranymyň ýoly. Men diýen kim? Ähli sünnet. Ýaran diýen wal jemaat. Men bilen ýaranymyň ýoly şo dogry ýol diýipdir-da. Indi biziň ol muşkil näme? Men bilen ýaranymyň ýoly diýip duranyň özünde nägadar bölek-bölek çykyp barýar. Bu näme olam? O hemme hänefi diýip durlar. Şeýle türkmen sözde. O bir zat diýip, o bir zat diýip, o bir zat diýip. Muny näme etmeli? Ýol şeýle eken bolýar. Ýehdi men ýeşâ'u ila syratyn mustaqim. Allah Taala Hidaýat etýär halanyny dogry ýola. Oturyp özüň ýalbarsaň, sygynsaň ýa Alla maňa haky görkez. Weleýki men zeýif bolsam, haka gidip-de bilmesem, laga men haky bileýin, hak şy. Doga etseň, ýalbarsaň, dişiňde bolar, huşuňda bolar, öňüňden kitap çykar, adam sataşar, şaýat-da pygamberimiň dişinde gördüň belli däl. Saňa dogry ýol kökezerler ýaly. Gaýry mümkin kökezmesin-de bilýäňmi? Indi oky gidip bilmeýäň, aýdyp bilmeýäň, Sen ýüze çykyp bilmeýäň, ol aýry gürrüň. Ýöne ýüzde-ýüz Allah seni hedaýat etjek ýöne. Kimi? Ony ki hedaýaty bagan islese ýöne. Onuň üçin taýdan aýtjak bolýanym, yhtylafatlarda perişan bolmaly däl. Yhtylafatlar hemişe bar, tökenmek-de ýok özüne. Ta kyýamat çenli pygamber boljak diýipdir-da. Boljak diýen zat bolupdy dämi? Şo suratynda biz Haka doga etmeli. Ýa Allah meňa haky kökez. Maňa hedaýat et ýa Rabbi Allah. Oň ýanyna barýan bir zat diýýär, muň ýanyna barýan bir zat diýýär, muň ýanyna barýan bir zat diýýär Allah. Men-ä bir garaçy adam, näme etjegimi bilemok ýa Allah. Hak haýsy ýa Allah bilýäňmi? Hak haýsy? Şoňa doga etmeli. Ýa men şu aýtýan kepim bar ahy. Başga ahunyň agzyndan eşidýäňmi siz? Her haýsynyň ýanyna barsaň, oň ýanyna baramyha diýýär. Oň ýanyna barsaň, oň ýanyna baramyha diýýär. Men beý diýemok gardaş, meň düşünýän zadym şi. Siz ýa doga ediň diýende, ýa Allah hidaýat et diýeňde. Öňde bir tebligiň birine sen doga et. Allah Taala seni dört aýa kabul etsin diýerler na oňa. Kabul etse men näme diýip diýipdir diýýär oňa. Gitmeli diýýär diýýär. Şu kabul etmesinden gorkýan ha. Kabul etse men gitmeli diýipdir. Şu günki musulman şu dogany etmeden çekiljek bolýar. Doga et ýa Allah men hidaýat et diýýär. Şundan uzatmam näme. وَكَذَٰلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا وَمَا جَعَلْنَا الْقِبْلَةَ الَّتِي كُنْتَ عَلَيْهَا إِلَّا لِنَعْلَمَ مَنْ يَتَّبِعُ الرَّسُولَ مِمَّنْ يَنْقَلِبُ عَلَى عَقِبَيْهِ وَإِنْ كَانَتْ لَكَبِيرَةً إِلَّا عَلَى الَّذِينَ هَدَى اللَّهُ وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُضِيعَ إِيمَانَكُمْ إِنَّ اللَّهَ بِالنَّاسِ لَرَءُوفٌ رَحِيمٌ Bu taýda ýene imanly adamlara bir imtihan bar ýa-da. Biz ýene hemin töri bir Allah Teala imanymyz bar, pygamberimize imanymyz bar. Bolly bolsak, biz bolly edip dursak Hudaý Teala bizden el çekende. Allah Teala imtihan etýär, zor imtihan etýär. Şu kitaby men her biriniňize tabşyrýan aýna. Şu Futuhul Şam bar, şuny alyň okyň gardaş, şuny sahabalaryň çeken zähmeti bar. Ýöne film-de, film. Filmde bolmasa boljak zat däl ýöne. Bir bölegine ýaňky geçen hepde de gülüp geçdim ýöne bir bölegine. Rumda rumylar bilen musulmanlar leşger olar 90 müň nefer. Başlaý 900 müň nefer o. 1 milyonyň bäri ýanynda. Olar 900 müň nefer, bular näçe? 41 müň nefer. Olam bular garşy durma bolýarlar. Olam awwal arap mesihiler bar. 600 müň nefer bar. Arap mesihi. Olam olarda näme diýýär? Demir demir keser diýýärler. Araba araba çataý diýipdirler-de. Oň şu 600 müň nefer öwe salýarlar. Atly zatly. Bu tarapda Ebu Ubeýde radyýallahu anh emir, Hezreti Halid radyýallahu anh burada-da bar. Oňam meşwere diýýär, näme diýeli, ha näme diýeli. Hezreti Halid diýýär, şuňa hemmejigimiz dopulmaýly diýýär. Muň aňyrda kän leşgeri bar, hemmejigimiz dopulsak bize gorkýarmyka diýer diýýär. Näme diýeli onda? Bir bölek şuňa gursun diýýär. Hezreti Ubeýde diýýär, Ebu Ubeýde gowy maslahat diýipdir. Bir bölek gurmaly. Naga näçe bölek gurmaly, näçe adam gurmaly diýipdir. Hezreti Halyt näme diýen? 30 nefer bolar diýen. 600 müň nefer atly 30 nefer. Hezreti Ebu Sufýan näme diýipdir? Şohy etýäňmi, jetdi etýäňmi diýipdir. Men şo gün kimsi tägese bilýär. Şohy etýäňmi, jetdi etýäňmi diýen aňa. O 606 müň nefer däl ha. 60 müň nefer dedi. 600 müň nefer. Näme o da atly. Şoňa näçe 30 nefer? Şohy etýäňmi, jetdi etýäňmi? Jetdi etýän diýipdir o da. Oňlara maslahat bolýar, ahyry 60 nefer razy bolýarlar. 60 bolup şu 600 müňe urýarlar gardaş. Gürüm-jürüm leşger siňýärler, gitýärler. Öýläne çenli habary ýok. Ikindiden soňram bir lä ilähe illallah sesi geldi diýýär. Şu altmyşdan barahym bir palançasy öwrülýär. Galan näme boldy gaýaryp ýalla. O agşamdan soňram dagy diýýär, lä ilähe illallah sesi geldi diýýär. Näçe nefer esir bolupdyr diýýär. Belli sanlardan şehit bolupdyr diýýär. Ýöne şolar gaçyrdylar şolar, gaçyrypdyrlar. Filmde görmeseň bar ynanar ýalak diýýär. Indi nagadar şola aýtjak bolýanym bar ahym bir ejip adamlar da oňa aýtjak bolýan wagym biz öz taryhymyzdan habar bilýär. Şonuň üçinem şu kitaby alyň ýaly. Smartfon zat mende bar kime gerek bolsa şolara pul jany guýmaly iberýärler de wagan ýaly çekilen zähmet bar yslama başa bolmaýar. Imanyň içinden täzeleýär da. Imanyň gawilendirmegiň muhtelif bir ýoly bar. Bir ýol näme? Inde zikris salihin tenzilur rahme. Gawy adamlardan gürrüň etseň Allaň rahmeti inýär diýýär-de. Oň imanyň täzelenýär saňa. Imanyň gawilenýär-de. Öten hem tozan ösdi. Nagadar bar hem boklaşyk saldy şeý dämi? Aňyrdan gelýän zadyň ýene bir eseri bar-da. Gawy adamdan turup gürrüň etseň Allaň rahmeti inýär, imanyň gawilendirýär. Indi ştada Ummeti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme imtihan bar ýene-de. Gürrüň şunuň üstünde, bizi imtihan edilýär. Ha, imtihan bar. Umtar imtihan näme? Hop indi musulmanlar Käbä garşy bakyp durlar, namaz okyp durlar. Barsa Beýtul Mukaddesde namaz okyp durlar. Indi birden Käbä öwürme bolýar. Şu Käbä öwürme bolanda nagat ar adamlaň aýagy taýypdyr. Bu näce bolýar, Hudaý tarapdan bolsa, bu ne üýtgetdiler muny, falan etdi diýip barahym, Hudaý taraşlady, lina'leme men ýettebi'ur rasul diýýär. Biz belli etjek diýýär, kim pygamberiň yzyna düşýär, mimmen ýenkalibu ala akibey, kim yzyna öwrülýär diýýär, o-da, şu-da bir imtihanyň biri diýýär. Muhtelif imtihan bar zendigide. Oň sahabalar hiç wagtda gaýgysyz dälmişikler, şu geljekde näme bolarka ýa Rabbi Allah, zol gaýgyda imişdir şolar. Zor gaýgylaryň içinde. We kezalike şu form ja'alnakum aýlandyrdyk biz sizi ummeti Muhammedi ummeten wesata ummete wesat aýlandyrdyk diýen şu ummeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ehli sünnet wel cemaaty eger biz dogry tanysak mu'tedil ummat şu. Mu'tedil nämede? Imanda. İsewileňki ýalak İsa peseri Huda diýmeýär siz. Muhammed abduhu we resuluh diýýär bilýäňmi? Iman etigadymyz. Tewessül diýip bar hem ölüleri biz çagyrmaklygymyz ýok ýani. Tewessüli biz kabul ýöne öz jaýynda. Her zat öz jaýynda durmaly. Orta miýana mu'tedil nämede? Mu'tedil hanabada daryda. Mesihileň kerek heleý gerekkä diýip o dag dümene gaçmaýar siz. Heleý-de bize gerek, oglan-uşak-da bize gerek. Hawa. Küllen malahym bir uzlet ygtyýar edip, ýekelik ygtyýar edip dünýäni terk etmek yslamda ýok ýani. O-da orta-miýana ýerşer her bir jaýynda, işleme-de jaýynda, zähmet-de jaýynda, jihat-da jaýynda. Ykdysatda-da şeýle. Halal-haramy şu ummat saýgarýan millet. Eger bagan ummaty Muhammediň içinde bolsak, bilýäňmi? Şu suratynda haýsy bir zatda bolsun, ummaty Muhammed aleyhisselam hem ummete wasat şul. Mu'tedil ummet. We kezalike şu bir ja'alnakum Biz sizi aýlandyrdyk diýýär, ummata wasata, afdal aýlandyrdyk diýip bir many bar. Adyl aýlandyrdyk diýýär. Bu has many näme? Wasat, ortamyýana. Ortamyýana. Şu wagt şu ortamyýana görä boljaksaň näme diýýär saňa? Tondrow diýýär, bilýäňmi? Şu hukugyň şije bolar, ummat sallallahu aleyhi ve sellem ummaty, çünki Kuranyň kän habary ýok, nagadar ýerlerde şu pygamberiň görä boljak bolanda saňa näme diýerler? Külle malahym seni töhmet astyna salýarlar, Hudaý saklasyn diýýärler. Ummete wesata, mu'tedil ummat bolupdyr. Hop, näme üçin? Litekunu şuhada alen-nas diýýär. Ta ki sizler bolar ýalak adamlara şaýat bolmaly diýýär-de. Adamlara şaýat bolmaly. Biz adamlara şaýat bolmaly. Şu ummat adamlara şaýat. Nas kelimesi gelse Kuranda ynsa-jyna şaýat. Nirede şaýat bolmaly biz? Kyýamat güni şaýatçylyk boljak. Ne forum ertir kyýamat aki sert eset boljak. Tamam pygamberler-de geljek. Oňa her pygamberiň ummatyndan Allatagala sorajak diýýär, siziň ýanyňyza pygamber geldimi? Mä ja'ana min beşirin we la nezir diýipdi olar diýýär kafirleri. Hiç bir buşluk berýän, gorkuzýan pygamber görmedik diýip aýdýarlar diýýär-de. Oňa Nuh pygamberiň gowy, men Nuh pygamber, men size dawat berdim ýa Rabbi Allah. Şeýtdim, şeýtdim, olar külün inkar etýärler diýýär. Oňa Nuh pygamber diýip aýdylýar diýýär, seň şaýadyň barmy? Şaýadym bar. Şaýadyň kim? Ummaty Muhammet sallallahu aleyhi ve sellem. Onda bizler ki imanly gitsek, şo tada Nuh pygambere bir şaýatçylyk berjek. Olam ol aýtjakda diýýär, baba bular ki biz bular göremzak, bular ki ahyrky ummat. Bular näme bize şaýat bolmaly? Şonda biz imanly adama jogap berjek, hawa, biz dogry ahyrky ummat sizi göremzak. Biziň pygamberimiz geldi, pygamber Allah tarapyndan kitap getirdi, şo kitapda bar, şoň üstünden biz şaýatçylyk berjek diýýär-de. Düşündirip bildimmi? Şu ummatda şeýle bir magam bar, ertir pygamberligiň-de hakyny alyp bermeklige ulakam bir kömek boljak inşallah taala. Bir manasy, o bir mana litekunu şuhada alen nas. Biz beýan kunende beraý ummet islam biz. Şu ummatyň ulakan işi näme? Kuntum hayra ummetin uhrijat linnas te'muruna bil ma'ruf ýagşa çagyrmak şu ummatyň işi. We tenhewne anil munker telekeden gaýtarmak şu ummatyň işi. We tu'minune billah Allaha iman etmeklik şu ummatyň işi bilýäňmi? Biz hemmejigimizde şol zat bolmaly. Hemmejegimizde şo zat bolmaly. Ýagşa çagyryp ýamandan gaýtarmak biziň ulakam bir wezipemiziň biri. Ýöne bize düşündirilen zat näme, özüň gowasaň bolar, halk bilen işiň bolmaly diýipdirler bize. Şeý diýerlermi? Özüň gowasaň bolar ogul diýerler. Kuran näme diýýär? Şuhada alennas diýýär. Adamlara siz haky beýan etýän diýýär. Ozam şu kelemäň üstünde gürrüň bar. Şi şuhada Jem'e şahitçi. Allah Teala Kuranda inna erselnake şahide diýýär Hudaý Teala. Eý Muhammed biz seni şahit edip iberdik diýýär-de. Şahit edip iberdik diýende şu biziň öz türkmen il aramyzda haladan kitaby du. Ýa şu lefzi şahidi türkmençe mana edip Eý Muhammed sen biz şahit edip iberdik. Şahit kim bolýar? Görüp duran adam bolýar-da. Ony pygamber şu biz görüp du, hazır, nazir diýip mana edipdirler, bilýäňmi? Hazyr nazyr diýip mana aýtdylar. Eger barasyn şu lefzi şahidi ki jem'i şuhada gelýär, biz bu manaýy hazyr nazyr aljak bolsak, o zaman pygambere bolmady ki, litekunu şuhada alennas. Şu ummet şuhada şahitda. Düşündirip bilýärmi? Wagty Hudaý Teala ummata ja'alnakum ummatan wasata litekunu şuhada alennas. Eý Muhammed siz adamlara şaýat bolmaly. Şu şaýada hazyr nazyr mana almaly bolsa, onda pygambere has bolmady ki, Külli ummat hazyr-nazyr bolmaly bolýar. Akyl bilen jür gelýärmi şu? Men baba diýdim, biz şu Hudaý bilen oňuşman diýýäs hazyr-nazyr diýip diýdim. Imamymyz bar, hemme zatda görüp dur. Gözejegiň gözläp bolanak. Barjak ýeriňe baryp bolanak. Oturjak ýeriňe oturyp bolanak. Diýjek zadyňy diýip bolanak. Şu Haýýa Kaýýuma imanyň bardy hazyr-nazyr diýip. Indi muň gapdalynda pygamber-de gelse, näme üçin deşi ýüzde oturyp bolsaň? He, näme, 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 başy iş edip bermeli bizi. Bize şu Hudaýdan haýa edip, sahabalaryň hakynda gelýär-de, Yasnuna sudurahum liyastahfu min azdan farda gelýär-de, Allah Tagaladan şüzre haýa edip aýak-gola gidenlerini şeýle köýnekden etek çekýärler ha. Hudaý Tagala habar berdi baba, Hudaý Tagala siz egin-başyň içinde bolup, daşynda bolup hemme zady görüp dur. Hawa, bir labas giý diýipdir, saňa hijap raýat et diýipdir, olar şoň hokmy, edebi raýat etmeli biz. Indi Hudaý ki hazyr nazyr. Biz şony näpom razy etjek, näpom şoň marahym ugruny tapjagyny bilmän ýas indi. Indi pygamberden muny artdyrsaň. Başy iş edip bermeli lazym bilýäň. Şu duýgy bar ahym. Gaty ýalňyş ýaňy ol munazyrada men okyp berdim ama. Ýalňyş ýa, Hudaýyň Kuran portaly bilen munazara edemizde, şona görä hemme agydamyz bir diýip duran adam da ala. Oň şonda şol barahym tagsyryň kitabynda men şo inänekem şyň kitabynda şeýle şeýle, şeýle şeýle hazyr nazyr diýip dur kitabynda. Näme diýdi? Biz oň aýdanyny kabul edemzok diýdi. Oň gitdi özünden sora diýen gürrüň aýtdy-da. Bu siz otada şähre feragyda jelese guraňyzda hemmeje agydany bir diýip aýtdy. Otada basyljak bolanda näme sen biziň agydany kabul edemzok diýip aýtýarsyňyz? Häzir onuň içinde ol Ebu Ylýas el çekenak şulardan. Şuň biri-de meni belli etmedi diýýär-de. Çetsek el çekenak bolýar. Bir zadyň başyna düşende. We yekûner resûlu aleýkum şehîde. Pygamber-de şaýat boljak ertir kyýamat güni. Pygamberiň özi şahyt, haky beýan edipdir. Oşa suratynda inänekem pygamber ertir kyýamat gününe şaýat boljak. Şu gün bir däne post goýdum men. Haýsy postuň aşagynda? Ha berekella, şu gün tagsyr Kuran poluň hakynda bir post goýdum. Otam o tada o diýede akydada diýe hop diýe mezhepden delil getir diýýäs biz. Hanefi mezhep näme diýipdir diýe. Eteni bir komment diýipdir. Henüz jogap ýazman ýetişmedik. O diýipdir, Aga şu Kuran eke şu Kuran sadaja Kuran şuny düşünip bolýan bolsa, näme diýip bu Kuran düşünmeklige agyda tutmaklyga Ymam Azam ehtiýajyny bolýar diýýär-de. Kuranyň özünden düşünende bolmaýar. Kuran ki Hudaý Teala asan diýipdir diýýär. Eger özi Kurany bir halyz zihin adam okysa, terjimesini şonda bir Allaha sygynmaklygy äp-äşgär köre belli gürrüň. Emma halyz zihin adam bolmasa, awal ýok-ýok ýannaklary ýene bir zatlar onuň kellesini dikip durly-da. Oňa näme etýärler bilýäňmi? Sen eger şo mezhebe barmasaň, ol öz akylyna görä 35-nji aýat sure Maidäni okaýar, Webtegu ileyhil wesile diýipdir diýýär. Onsoň elif lam falan bolýar diýýär, inerken öwlüýalara çagyrsaň bolýar diýip, şo taýda mezhep gerek bolýar bize bilýäňmi? Ki belansız her kes nakes gelip öz akylyny ýörtmesin Kurana bize. Düşündip bilýäňmi? Şu wagt şu okylypdyr Mowlud hany ke şu wagt bar-da Mowlud hany. O Mowlud han biz-de kabul etýäs aga. Şeraýaty bilen bolsa pygamberyň bolan güni bolsa, ha, bir tertip bilen bolsa heý. Emma şu wagtdan edip durany şerigata görä däl-de. Bular näme etýär bilýäňmi? Şu 16 däne aýaty Kuran ýazypdyr, Mowludyň hakynda Mowludy Kurandan sabyt etýär. Şo taýdan mezhep bize gerek bolýar bilýäňmi? Şo taýdan şoňa çokma bolýar. Näme diýip? Mezhep diýenler şol ähli fen nagla. Kuran her kim gelip öz jübüsinden tefsir etmekligiň öňüne geçilipdir şo bilen ýaly. We yekuna rasulu aleýkum şehide. Ondan soňra we ma ja'alnal kıblete li kunte aleyha biz şu kybleyi kesen şoňundan ýaňa awal häketipdir şondan dolamadyk illa ne lina'leme Hudaý Teala biz belli etjek diýýär da. Nämäni? Mimmen yettebi'ur rasul kim pygamberiň yzyna düşýär? Mimmen ýenkalibu ala akibi kim yzyna öwrülýär diýýär. Bu bir imtihan. Şu tarapdan şu zada aýak taýarly bolupdyr. We in kanat lekebireten illa alellezine hadallah. Şol şopanyň gyblany üýtgetmeklik diýýär, agyr zatdy diýýär-de. Meger ol adamlar ki Allahdan hidaýat etdi. Oňa arada şöbhe döräpdir. Hop nagat adamlar Beýtul Mukaddesde üçin namaz okydylar. Olaň näme onda? We ma kana Allahu liyudi'a imanakum. Allah siziň namazlaryňyzy zaýa eden nä diýipdir-de, bilýäňmi? Bu wagt Beýtul Mukaddese bak bolmuşdy, bakypdyrlar Hudaý sizi kabul etjek ýaly. Innallaha bin-nasi la raufur rahim. Geň galmaz asla Hudaý Teala liyudi'a imanakum siziň imanyňyzy zaýa etjek namazyňyzy diýip aýtdy. Hudaý namaza iman diýipdir şada bilýäňmi? Namaza iman diýipdir. Namaz ulukan zat bilýäňmi? Şun ygrar la ilahe illallah Muhammed Resulullah iň möhüm emel näme? Namaz. Namaz sahabalaryň arasynda Ýöne şu hawaryj eke hawaryj Hezreti Ali bilen gylyçlap uruşdylar, palança adam öldi, şolara kafir diýilmedi. Emma binamaza şolar kafir diýerler çykaryldy nagada bilen. Biziň mezhebimizde namazy inkar etmese kafir diýilenok ki. Ýöne fasyk diýilýär, fajyr diýilýär, hepse ebed edilmeli diýilýär, kafir diýilenok ýöne. Binamaz gezip bermek diňe iňki ulakan bir kep, şuň ýüzüne urup. Eý waý diýdirajak kep näme? Nagat ulamalar şony kafir diýip durlar Hudaý saklasyn ýa. Nagadan agyr kep bilýäňmi? Bir zyna edende kafir diýilmeýär. Nauzubilla lawat etsin. Nauzubilla ogurlyk etsin, enesini ýençsin, atasyny ýençsin, her bir günäsine. Emma şu binamazy Hudaý saklasyn nagadar ulamalar kafir diýipdirler. We kezalike şunuň ýalak ja'alnakum aýlandyrdyk biz siz ummaty ummeten wesata ummaty mu'tedil siz sizde zyýadelebi ýok tondrebi-de ýok Kurana görä sünnete görä siz näme üçin litekunu şuhada alennas ta ki siz beýan kürendeý hak bolar ýalak adamlara ertir kyýamat gün şaýat bolar ýalak we ýekuner rasulu aleýkum şehide ertir kyýamat gün pygamber-de şolam şaýat boljak we ma ja'alnal kybletelleti aleýha ol bir kybleý ki sen owal şondan maňa ýüzlenýärdiň Ony biz dolamadyk, illa meger şundan çürim, lina'leme belli etmeden çürim, mimmen ýettebi'ur-rasul, kim pygamberiň yzyna düşýär, mimmen ýenkalibu ala akibeý, ol bir adamdan ýeke yzyna öwrülýär. Hudaý taala şony belli etjekmi diýipdir. Bu-da bir imtihanyň biri. We in kânat lekebireten, bişek şi gyblany tehwili gyble, ol pygamberiň aýdanyna taby bolup, baş egip bakmaklyk, lekebireten ulakan bir kyn zatdy, illa meger Alellezine hadallah ol bir adamlardan ýaňa ki Allah hidaýat edipdir. Hudaý şeý diýýärmi ho gözüsini edip dolananlara olara kyn däl ýaly. We ma kanallahu liyudi'a imanakum däl ki Allah Taala siziň namazyňyzy zaýa etsin. Beýtul Mukaddese baryşyny bakyp dursaňyz ol hem kabul. Innallaha bin-nasi leraufur rahim. Bişek Allah Taala adamlara ynsa-jyna näme? Leraufur rahim bisýar mähriban Bagşende diýýär Hudaý tebarek we taala. Näçe daýga boldy gürrüňimiz? Ýarym sagat boldy şeýdämi? Hop heniz wagtymyz bar. Ozam Rabbimiz Allah tebarek we taala öwden habar berdi. Bir tarapdan pygamberimiziň höwäsi bar indi şu kybla Käbeligi belli bolsun. Ozam pygamberimiz doly asmany gözleýän. Kad nara taqallube wejhike fis-sema, felenuwelliyenneke kybleten terzaha. Kad nara biz gat'an görýäs diýýär Hudaý Tagala. Nämäni? Taqallube wejhik. Sen öwrüläp, öwrüläp, bar-bar gözleýärsiň diýýär. Näme fis-sema asmanda diýýär. Onuň bäzem gaýry mukallitler bar. Şu Kuran sünnet diýip bererler. Şu aýadan istidlal edýärler Hudaý Tagala asmanda diýip bilýär. Öwrüläp, öwrüläp pygamber diýýär asmany gözläpdir diýýär. O perişde asmandan gelýär-de. Jibril aleyhisselam ýerden çykyp gelmeýär ki, şeýdämi? Jibril aleyhisselam gögünden gelýär, şu taýdan gögüň gögüň gözläpdir-de. Rabbimiz Allah tebarek we taala biziň hemme ýerde bar. Allah taala zaty ke bila mekan. Mekan ýok. Leýse kemislihi şeý. Hiç bir zat şonuň ýalak däl. We lem ýekun lehu kufu, hemtasy ýok şoň. Manendy ýok. Allah Tagalaň ýaradanynyň özi akyldan göňde. Ýöne gözümiz öwrenişipdir-dä biziň. Näme? Hudaý Tagalaň şu ýaradanlary bar-a. Gözümiz öwrenişipdir-dä ýani. Tawuk görseň özi tawuk. Ýumurtgaň üstünde ýatyp, ony beýläk dolap, ony beýläk dolap, özi tawuk. Murça çiýe, kellepaça çiýe başlady. Diýip garynça bar, özi bir älem. Şunýaja kellejiginde gözi-de ýok diýýär özüň bir. Şol bir külün Öz zindigisini aýlap, zat edip bilýäňmi? Akyldan haryç Hudaý Tagala. Hemişe şu agajy mysal berýän, bilýäňmi? Şu agaçdan miwe çykýar. Onda ne por miwe? Bag du, hawa, alma, nar, purtkal, bir zat. Barda bagyny bölek-bölek et. Eger şoň içinde bir däne şänik tapsaň sen, däne tapsaň. Emma Hudaý Tagala şu gara ýerden bar, miwe çykarýar. Akyldan göňde. Hem Allah Tagalaň özi näporm zat, Allah Tagala näpormlyk ýok, Allah Tagala nämetýänlik bar-da. Hudaý Tagala çigünegi ýokdy Hudaý Tagala bir ejip bir zat da şo. Şo fikrinde bar ahim ilerik git da. Git binahaýat ilerik git. Ýok edip bolana. Gaýrak git. Aşak git, ýokaryk git, depäk git. Niräk gitseň git şo zat şuň hemmesini saklap dur. Fakat saklamada däl, we la yaudu hifzuhuma diýipdir. Saklamaklyk şoňa agyr-da däl diýýär-de. Şaýat bir adam 50 kilo hima saklasyn bir onnaga. Emma ýeňsesindäki damar dartýar dagyň. Bäl älem jahan saklap dur. Şeýle bir zat şo. Hem Allah Tagalaň hakynda öz aýtşy ýalak iman getirmelidir. Hudaý Tagala öz hakynda Kuranda muhtelif elfaz getiripdir. Sümmestewa alel arş gelipdir. Arşyň üstünde dikeldi diýen gürrüň bar-da. Imamyz bar. We huwe ma'akum eýnemâ kuntum, Allah siz bilen her ýerde bolsaňyz diýipdir. Muňa-da imamyz bar. Fe eýnemâ tuwellû fesemme wejhullah, nirä dolansaň Allah şu tada diýýär. Muňa-da imamyz bar. Asmana dünýä täheçjüt wagtynda Allah taala nuzul etýär diýýär. Muňa-da imamyz bar. Pygamberimiz Sahyh Buharyda hadys gelýär. Gybla garşy bakaňa namaz okyp durkaň, gybla garşy tüýkürme, Allah öňüňde bar diýýär. Muňa-da imanymyz bar. Hudaý Tagala öz hakynda näme diýen bolsa, şoňa hemmesine iman etmeli. Näpornluk-da ýok, näjilik-de ýok ýa. Arada bir gözüňe döneýin-le bir däne hadysy hak edip, hä pygamberimiz aýdan ýeri bar-da, men Rabbym Allany bir jawan, bir sakgal murt ýok, jawan oglan ýalak gördüm diýýär-de. Rabbym Allany men şo form gördüm diýýär. Meşkatda hadys gelýär, Pygamber sallam diýipdir, Rabbym Alla Tagala men gördüm, elini meň gursagyma goýdy, hatda sowuklygyny men diýýär aňladym diýýär-de. Şularyň hemmesine näkorluk ýok, iman getirmeli bes goýmaly şuny. Düşünip bilýäňmi? Ähli sünnetde agyda da şi, nu'minu bi mujril elfaz. Näme gelipdir aga, şu formda goýmaly, la keýfe we la magna. Näjilik-de ýok, mana-da bermeli. Näme diýip? Çün yzy şoň dogra barmaýar. Hudaýda aýat-y mutşabihat bar-da, Kuranda iki form aýat bar. Huwellezî enzele aleýkel kitab, eý Muhammed Mustafa, Allah şol zat eke senden ýaňa kitap inderdi. Minhu aýatun muhkemat, nagat aýatlar bar, aýat muhkemat, manasy, terjimesi, hemme zady belli, we uhara mutşabihat, başga aýatlar mutşabihat diýildi. Mutşabihat diýenler näme? Terjimesi belli, manysy belli däl. Mulla Taala diýýär, Fe'emmellezine fi kulubihim zeýgun, olar ki ýüreklerinde gyşykçylyk bar, feyettebi'une ma teşabehe minhu. Şu aýat muşabatyň yzyna düşýärler diýýär. Nämeden çürim? Ibtiga te'wilih diýýär. Ibtiga fitne, fitnäň yzynda, gürrüň yzynda diýýär, bilýäňmi? Emma imanly adam näme diýýär? Hudaý tarapyndan näme gelen bolsa biz iman getirýäris. Keýfimiz-de ýok, gürrüňimiz-de ýok. Şo zatlaryň üstünde gürrüň etýän adamlaryň hakynda Seýi Buharyda hadys gelýär, şolar ýüregi gyşyk adamlar diýipdir Hudaý Tagala. Fe'emmellezine fi kulubihim zeýgun diýipdir. Olar ki ýüreklerinde gyşyklyk bar, şu aýat mutşabatyň yzyna düşýärler diýýär-de. Şolaryň Hudaý Tagala näme diýýär? Ýüreklerinde gyşykçylyk bar diýýär. Oň Seýi Buharyda hadys gelýär, Pygamber Hudaý şol adamlary görseňiz, gaçyň şolardan diýipdir diýýär. Ki şu günki bar şol akyda dabi Allah Tagala biz imanymyz bar. Hemme zatdan ne beter men Allah Tagalaňa bolýar, öz hakymda aýdyp başlaýar. Hawa. Ohm şol zat ki men şoňa iman getirdim, sejde etýän, ruku etýän, ýalbarýan şo hiç zada meňzeş däl. Kuranda näme gelipdir eger şony garşy goýjak bolsaň bir-birine çatyp bolmaýar. Düşündirip bilýärmi? Arşyň üstündemi, namaz okaýanda öňüňdemi, niräkde bolsaň şeýlemi, nirede bolsaň siz bilenmi? Nädip sen şo ara many açjak? Ol täç dosty asman dünýä inýärmi? Ol şoňa meňzeş başga ki hadyslar ki gelipdir ahy. Jawan oglan ýalyk gördüm, palanja gördüm. Şularyň hemmesini Hudaýa tabşyrmaly, keplemeli däl şularyň hakynda. Düşündirip bilmejek zadyny. Emma olar eke şularyň hakynda kepleýände şolar şi gaýry mukallitde ki gynanak da bar ahym. Akydada şular sekiz guruh bolupdyrlar. Şu Kuran sünnet, Kuran sünnet şu ar bilen bar. Şu gaýry mukallitler akydada sekiz guruh boldular. Ki bir-birini kabul eden aklasyn. Tekfir etýärler kullen. Bu dört mezhep ehli sünnet Dogry mezhepdäki agyda dördüsi-de bir agyda. Agydada äslen köçekden parhy ýok. Emma bular Kuran sünnet Kuran sünnet diýip agydada sekiz guruh boldy bilýäňmi? Ulakam bir şu mezhebe durmaly diýen gürrüň şu. Onsoň şu taýdan Allah Taala hakynda o bir näme kenizini de gürrüň getirýändirler. Ony aýdyp bereýin. Pygamber sallallahu aleyhi bir keniz getiripdirler. O keniz azat etmek bolupdyrlar. Indi bu da Pygamber Huda ondan sorap, Eýnallah diýipdir diýýär şu kenize. Allah nirde diýende, Allahu fis-sema diýipdir diýýär-de. Pygamberimiz şu imanly azat edin diýipdir diýýär şuny. Şu hadysy aýdakamçyk görýäňmi diýip, kenize şeý diýdi, pygamberden mundan sorady, baba, şu hadys näçe tarapdan rowaýat bolan, şu keniz lalmyşdyk diýýär-de. Ol lal-da nämedir, şeýdir-de näme. Düşünip bilýäňmi aýtýan zadymy? Keniz lalmyşdyk diýýär. Şu rowaýatyň bir çetjagyn alýarlar, galanyny aýtmaýarlar. Ummata bar ahim Hudaý Taala jähetden halyýa Hudaý Taala meger näme sen asmanda diýdi sen eliň şeýläk uzatsaň hop o tasda asmanda hom näme sen bu tasda asmanyň ýeriň aşagy meger şu asman näme külli asmanda gezip ýatýar biz Hudaý sen sen şeýdip-de bir jähet bermekligiň özi dogry däl-de asman diýseň onuň hemmesem asman eý şu forma bolsa şi köle zemin bolsa şuň daş çygan asmandan dogry dälmi o sen şoňa nähili jähet berjek sen Subhanehu we Teala. Şol namazda Subhan Rabbiyel Azim diýýäň-a, pak meniň azamatly Rabbym diýýäň-a, şol pak-da, şo jähetden, fikirden, zehinden, hyýaldan, tesewwurdan, haýsy bir zatdan Hudaýy pikir etseň, Allah Taala şonuň hemmesinden we la yuhitune bihi ilma, siziň ylmyňyz meň nähili bilip başarmaz diýipdir. Şonuň şo taýda näme bilýäň, diýip çekmeli, Allah jelle jelaluhu meniň imanym bar diýmeli. Bes, şu zatda kifaýat etýär. Onda gözüňe dönen gaýry mukaddesiň ady biri näme diýýär? Sen Hudaý Tagala her ýerde bar diýip aýtjak bolsaň, onda Mysrapda-da barmy diýýär. Mysrapda-da Hudaý Tagala barmy diýýär. Men sen Mysrapda bar diýeňde näme aýyp gelýär Hudaý Tagala diýdim men. Hapa ýer diýip aýtýaň diýdim. Hop sen mysrapda otyrkaň o-da gözläp durdy onda şo diýdim men. Onda gözenak diýip aýtjaň sen Hudaý Tagala diýdim. Görenak diýip aýtjaň sen diýdim. Fela tadribu lillahil emsal Hudaýa näme mysal urýaň sen eý. Men Hudaý sen mahlukmy sen meger sen mysrapda bar diýip Hudaý sen mesa mysrapda bolmaklyga ola saňa aýby ýok. Sen otyrsyň şo zady myşlap. O Hudaý seni görüp dur şo sada. Ha? Sen görüp durmaklyk bir mysrapda diýen gözläp dur aýtýamy? Hudaý sen hakyny aýt diýjek men şony. Agam biz ajyp bir adamlar şuny bilýäňmi? Kad nara taqallube wejhike fis-sema diýen şada goýaý, goýaýyn inşallah. Besmillah beter uzak ötjek. Ondan şoparym gybla täwili gybla bolýar. Pygamber Hudaý öwrüläp öwrüläp asmany gözleýär. Ta Hazreti Jibril aleyhisselam gelýär. O Pygamber Hudaý salamy felenuwellenneke kybleten tardaha şo gowurýan gyblasy ki näme? Mekge-i Mükerreme bolsun, şondan gaşyn dolanypdyr suratynda. Ummatyň gyblasy näme? Şol Käbe-i Mükerreme bolýar. Indi bir mesele fykhy bar, elbetde, hamana sen Käbä barsaň, Käbe görnüp durmy, dogry şoň özüne bakmaly-da. Dogry şoň görüp, şoň özüne bakmaly. Emma bizniki Mekgäni göremä, fewelli wejheke şetral mesjidil haram. Şetr diýeni tarafda, şo Mekgeden ýaňa garşyn baksaň, kifaýat etýär. Ferzen şu tarapda Mekge bolsa bar-a, çelipenç dereje çenli hem ejder bar. Çelipenç dereje. Hamana şu kyblam sen şu tarap bakdyrdyňda aýby ýok namazyň. Şu tarap bakdyrsaň aýby ýok namazyň bilýäňmi? Biz tarefe kybla bakmaklyga ejazam gunjaýyş bar. Emma Käbäni görüp dursaň näme? Dogry Käbäň özüne bakmaly. Inşallah dua edeýliň ki Allah Taala hem dünýäň hem ahyradyň hoşlugyny dinde goýupdyr bilýäňmi? Şu dünýede bidin adam ýok. Din diýende näme? Kanun zindigi. Her kimde özüne kanuny bar. Ha? Şu ateist bar biz dini kabul edemzok. Onuň da dini bar. Ýöne dinler näme? Nefsine, nefsine görä. Bir din adam ýok dünýede. Din ýani kanuny zindigi. Ger tu haý musulman zistan nist mumkin juz bu Kur'an zistan. Az tilawat ber tu hak daret kitap. Ýöne okymaz şu bilen däl şeýlemi? Tilawatdan bizin haky bar. Şu taýda inşallah taala şu yslamdan gawzat ýok da. Biziň wagan hem dünýe hem ahyretimiziň abatçylygy şu. Haýsy bir zat haram diýipdir özüňe zerer. Haýsy bir zat etmeli däl diýipdir özüňe zerer. Haýsy bir zat etseň özüňe peýda. Haýsy bir zat bolsun-da. Mährem namährem raýat et diýipdir özümizden üçin. Halal haram goýupdyr özümizden üçin. Behterin din eke Allah tarapyndan bize şony nesip edipdir. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.